Türkmenistanda raýatları çağırış boýunça harby gulluga almak we gulluk möhletini tamamlan esgerleri öýlerine uğratmak mögsümi dowam edýär. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy harby gullukda para mögsüminiň hem başlanandygyny aýdýar. Enatalar şuňlar esger ogullaryny gullukdan ir boşatmaga çalyşýandyklaryny, munyň üçin müňlerçe manat möçberinde para berýändiklerini gurrun berdiler. 5-nji maýda Kelete okuw türgenleşik merkezinde harby taktiki okuwun geçirilmegine garaşylýar. Oňa Balkanabad şäherindäki 27-10 belgili harby bölümden hem 100den gowrak esker uğradyldy. Olaryň 35 sansy şu mögsümde harby gullugy tamamlayan eskerlerdir. Bu okuw gutaryndan soň 7-nji maýda eskerleri harby gullukdan boşatmak çäresi tapgyrlygyň esasda amala aşyrylyp başlanır diýip Sewitdäki habarçymyz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä häzir ogullaryny 7-nji maýda gullukdan boşadyljak eskerleriň sanyna goşmak isleýän enatalaryň azyndan 10 sansy beýleki vilayetlerden Balkanabada geldi. Ahally, marly we lewaply enatalaryň aýtmagyna görä, olar harby ofitserler bilen duşup esker ogullaryny gullukdan 1,5 ýa-da 2 aý ir boşatmaga çalyşýarlar. Olar munyň üçin azyndan 11 000 manat para bermeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Paranyň 5.000 manadyny ofitserlere bermeli, ýene 6-7 000 manady hem eskeriň öýüne geyip gitjek eginbaşy aýakgawy we ýol kireýi üçin tölemeli. Jemi 11-12 000 manat çykda jetmeli. Eger bu puly bermeseň, onda eskeriň gullugy başlan güne doly hasaplanıp, ol 2 ýyly dolandan soňra, ýagny iýun aýynyň 20-lerine boşadylýar. Bu eskeriň 2 aý goly köp gulluk etmelidigini aňladýar. Dip marly bir ene anonimlik şertinde aýtdy. Enatalar para berip esker ogullaryny gullukdan ir boşatmak synanyşyklarynyň sebäplerini Türkmenistanyň harby bölümlerinde gullukçularyň durmuş üçünçülük ýagdaýynyň pestigi, hem dowam edýän dedawşyny bilen düşündirýärler. Käte gullugynyň tamamlanmagyna bir aý galanda duýdansyz aradan çykýan we eskeriň öýüne ölüsiniň gelýän ýa-da eskeriň ýiti urulyp ýenjilýän we saglygyna uly zeper etýän halatlary bolýar. Şol sebäpli her bir enata öz ogluny mümkin boldugundan çalt gullukdan boşatmaga çalyşýar diýip lewaply bir ene anonimlik şertinde aýtdy. Adatlyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada kommentari almak üçin agdalan harby bölüm we Türkmenistanyň Gorunluk ministrligi bilen habarlaşmak synanyşyklary başa barmady.